بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله تعمل دوامي يغرميرنج حديث كمدان عن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. نامد يا أبو هريرة ولن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه روايتت يعني حديث من يدقلني رواه مسلم. أولرن نام لا إله إلا الله ديدرن لقنوا يعني ديدرن موتاكم أولرن لا إله إلا الله. Yani ayet düşünmeli. Ölen adam gurulabil yani. Yok yani ölecek olayan adamlara deydi. Yani ölecek olayan adamlara, can verecek olayan adamlara nama la ilahe illallah deydirin. Yani hem için yukarıda hadisler aytti kimde kimin en sonku diyen sözü la ilahe illallah olsa nama cennete girer diye. Aşağı idin gelen hadisem şonun ya. 22. hadiste de nam Ebu Hureyre'den geliyor. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله فإنه من كان آخر كلامه لا إله إلا الله عند الموت دخل الجنة يوما من الدهر وإن أصابه قبل ذلك ما أصابه. رواه ابن حبان في صحيحه. صحيح حديث نامد يا Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölecek olayan adamlarına da la ilahe illallah deydirin diye. Çünkü kimin ahirki sözü nama ölecek vaatına la ilahe illallah olsa diye dehalel cennete yevmen mined dahr. İruğu içname şu cennete girer diye önünden neme günahlar edenem olsa. Yani dinden çıkarayan günahlar etmedik olsa ondan berde edilen günahların neme Allah Teala bağırsın bağışlar diye. İruğu şu adam cennete girer diye. Ve 23. hadiste Muad ibn Cebel radıyallahu anhu neme diye kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أحمد وأبو داود والحاكم وصححه الشيخ الألباني رحمه الله. نامد يا Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste kimin ahir sözü diye la ilahe illallah olsa dehalel cennet şüphesiz o adam cennete girer diye. Şunu olma. Yani ulamalarım diye en son sözü dediği yani la ilahe illallah en son sözü olsa diyenine kâvur adam ters düşünüyor. Oğlum neyme şu can çıkan ruhu bilen bile insan neyme dilen söz ruhunu çıkmakla bilen bile insan aydan söz la ilahe illallah olmalı. Yok. Bir adam neyme la ilahe illallah deyitlerim çaştı. Sonra özüne gelmedi 2 aydan sonra öldü. Doğru değil mi? Şu çaşandan sonra şu neyme yatkısında 2 ayla pisat gurlamalı ölünmesi de şu insan diyen adı neyme oluyor? La ilahe illallah diye. Bir la ilahe illallah sonra yattı. 3 saattan sonra o yönlü. Sonra neyme istat gurlamanem öllü. Yine şu insan kudiyen adı neyme la ilahe illallah vali. Şu şert değil. Neyme la ilahe illallah değil de şu. İnsan kudemi bilen neyme diyilen söz şu olmalı düşünmeliler. Yani la ilahe illallah insan sözden sözü olmalı düşünmeli. Şu için bir la ilahe illallah deydi mi? Bollu son kaytılamayan. Son gurladı mı? Ondan sonra yatlatyan la ilahe illallah. طيب 24. hadiste name diye Enes ibn Malik rivayet etti. Yani Resul sallallahu aleyhi ve sellem ada raculan min el-ansar. Yani ansarlardan bir adama name etti diye bir hassan soramana var. Ada dedi yani hassa soramana var demek. Ada yani ansarlardan bir name hassan soramana var. Ya faqala ya khal ey daim diye. Yani Peygamber'in ece tarafı kimlerden olan? Medinelilerden olan. Çok şu name ece tarafının ece tiresi olan için ona name dedi ya khal diye. Kul la ilahe illallah ey da'i diye la ilahe illallah diye. No yankı ansarlardan bir hassayatan name diye. Ekhalun em'am diye. Yani Peygamber'den soruyor. Biz size yani dede tarafın olayan mı ya da'i tarafın olayan diye. Sonra Peygamber'den name diye. Bel khalun diye. Sen da'i tarafın olayan diye. Ece tarafından sen diye. Sonra kâle fe hayrun li en ekule la ilahe illallah. Yani la ilahe illallah diysen bana hayır de görmeyen. Bana hayırlı orayan mı diye. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم diye هو diye. Ne yankı name? La ilahe illallah diye yankı adam. 20. hadis kimden geliyor? Sa'id ibn el-Musayyib'den an abihi ennehu akhbarahu. Sa'id ibn el-Musayyib name ul tabi'ilerden on qaqasayt ya. Ennehu akhbarahu yani qaqas Sa'id ibn el-Musayyib'e haber verdi. Ennehu lemma hadara Aba Talib'in el-vefa.
Haçan Ebu Talib'a näme ölmeli wagty gelenne diýe. Yani ajal ýakynlanna ja'ahu Rasulullah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun ýanyna näme ziýarete gelýär. Fewajada indahu Aba Jahl ibn Hisham ve Abdullah ibn Abi Umayyah ibn al-Mughira. Gelse de gaptana näme iň uly iki sanak näme kapyr oturanok. Yani Abu Jahl bilen näme Abdullah ibn Abi Umayyah. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abi Talib'a näme diýär? Ya ammi, ey dadam diýär. Kul la ilahe illallah. Ya la ilahe illallah diýär, musulman bolýar. Kelimeten yani şu jaga söz diýär. Şunu diýär, eşhedü leke biha indallah. Näme şaýatlyk tutunaýyn şu söz Allahyň ýanynda diýär, seniň cennete girmekligiňe, seni cennete salmaklygyna. Peygamberimiz bunu la ilahe illallah çağırýar, la ilahe illallah diýdir ya. Diýmekligini talap etdi. Faqala Abu Jahl ve Abdullah ibn Abi Umayyah. Abu Jahl ve Abdullah ibn Umayyah bu kafir näme diýär? Ya Aba Talib, ey Abu Talib. Etergabu an milleti Abdülmuttalib. Yani Qakan Abdülmuttalib'in dininden yüz dönür ýa-ni diýär bular. Yani küfürde galmaklygyny talap etýär bular. Felem yezal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya'riduha aleyhi. Ta näme can berýärse Rasulullah lem yezal dowamatly şoňa näme şu sözü diýmekligini näme hödür edip durýan. Di şu sözü di, la ilahe illallah di. Bir Allahyň ibadet hakkylygyna iman et. Allahyň ýanyna saňa şu sözüň şaýatlyk tutunoýun ýa. Ve yaudani bitilkel makala. Ve yaudan näme ef'al hamsadan ol kisem näme ikilik yaudani. Olaram şu öz sözlerini aýtadylar diýär. Yani ataň dininden yüz dönür yani. Hatta qala Abu Talib, insan Abu Talib näme etdi? Ahira ma kellemehum insan olar aýdan sözü näme bolu diýär? Huwa ala milleti Abdülmuttalib. Näme ol Abdülmuttalib'in milletinde diýip öldü diýär. Aslında näme ulema rahimehumullah ati dikkatli bolanlar gurlamdan. Aslında huwan ýerine ene bolmaly. Şunuňmy? Yani ene diýse, hatta men planyň dinine diýse, ýa-ni sen kafiriň dinine ödüň ýonky. Hindepi ödünem näme bir kapyryň dinine ýonky. Adam kapyr bolýar. Yani şonu da hikayette de görýärmi? Yani hikayet edenler danim rivayetçiler ödün plan kapyryň dinine diýmekligini näme uslup bilmediler. Huwa diýdi. Şunun aslında Abdülmuttalib Abu Talib ölenne huwa diýmedi, ene diýdi. Yani bu riwayetin ol ölenne näme Abu Talib'in näme Abdülmuttalib'in dinine diýberdi diýär. Ve aba an yaqul ve näme yüzlönürdi diýär la ilahe illallah diýmeklikden boyun gaçyrýar. Faqala Rasul sallallahu aleyhi ve sellem amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka diýär. Ma lam unha anka diýär. Wallahi diýär näme men Allahdan näme dile ederim diýär senin günahyň bagyşlamaklygyny nete qadagan etýän şey diýär. Ondan Tawba surasynyň 13-nji aýaty ýa näme diýär? Ma kana lin-nebiyyin yani peýgambere näme münasip bolmaýar diýe kafira müşrige näme bagyşda soramaklygy diýe. Şoň üçin bir adam näme ejeňem bolsa, qaqaňam bolsa, iň ýakyn garnaşyňam bolsa, arasda şirkde, küfürde, nifakda ölenini bilseň näme oňa magfirat, rahmet, cennet soramaklyk bolmaýar. Näme üçin? Soranda da Allah beren hak bolar. Bu hadis Buhari, Müslimde gelir. Soňra Abdullah ibn Amr ibn al-As'dan rivayet gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Yusahu bi rajulin min ummeti yawmal kıyameti ala ruusil halaik. Yusahu diýär. Gıygırlar diýär, çağırlar diýär. Bir adam meniň ummatymdan kıyamet gününde diýär, bütün halaiklar öňünde diýär. Bütün halaiklaryň arasyna näme çağırlyp ummatymdan bir adam çykarlar diýär. Feyunsharu lehu 99 sijillan. Ve ona näme diýär? 99 sanak näme sahipa çıkarlar diye. Feyunşar çıkarlar ama näme diye 99 sanak sahipa. Sicilli digi näme? Sahipa, näme amal çıkarlar diye. Kullu sicillin meddel basar diye. Her bir näme on amal ýazylan sahipasynyň näme meddi uzunlygy göz yetimde diye. Meddel basar. Adamyň teki diye de gözüni iraýet diye. Gözüni iraýet diýen bolsa diye her sahipasynyň uzunlygy diye göz yetim aralykda uzunly. Şoňa 99 sanak näme amal çıkarlar diye bu adamyň. Summa yaqulullahu tebaraka ve taala Allah taala yan qadama näme diýer diye hel tunkiru min hada şey'en. La 99 sanak sahipan diye. Her birem göz yetimde oturýar şoňalyk uzunly barem gunadan nolly. Şulan bir ýerini etmedim diýenmi diye. İnkar etýänmi? Ýa Rabbim bu sahipan bir ýermen kidal. Ya ştada ýazylan gunan men etmedim diýip içine inkar etýäniň, kabul etmeýäniň barmy diye. Yani kondan adam cevap verir diye qal fe yaqulu ya Rabbi. Fe yaqulu la ya Rabbi inkar etýänim ýok. Şu sahipalyň hemmesi menki edilen günahlarym men tarapyna edilenler diye.
Sonra Allah Teala bu sıdkını içini bağırlamak için feyekul aydar diye. "Azalamaka ketabeti el-hafizun." Ya sana zulüm eden röytyen mu diye sen sogak günahını yazayan perişteler. Azalamaka. Ya sana zulüm eden röytyen mu diye ketebeti yazayançılar diye. El-hafizun sen amallarını nemetyancılar yazayançılar. Feyekulu ya la ya Rab yok diyor. Ey Rabbim yok. Bana hiç kimim zulmeden ak diyor. Sümme yekulu Allah Teala yana ondan sonra eleke uzrun ya bir näme bir bakananladın bağmı bir uzurun sebebin bağmı diye. Bir bağışlanmaklık için. Eleke hasenetun ya bir eden yaxşılığın bağmı deyip sorar diye. Feyuhabur racul adam eymener diye bir. Allah Teala yan bu näme hasavda çekip atıyor. Sonra atıyor. Eymener diye. Adam bir suvatılıp bir korkuyor. Feyhab Allah Teala bu sorularından yan adam näme korkor diye. Feyekulu korku bilen näme la yok diyor. Ey Rabbim zulmüm yok diyor. Yani bilmedim etmedim diyer yalık bir tutunarak bir eden yaxşılığım yok diyor. Şonu Allah Teala bela diyer diye. Yok diyor diye. Bizim yanımızda sen yadına düşmeyenim olsun. Bizim yanımızda sen bir yaxşılığın var diyor. Olam näme enne leke indena haseneten. Bizim yanımızda sen bir yaxşılığın var diyor. Ve innehu la zulme aleykel yevm. Ve sana da inşallah bu näme zulmedilmez diyor. Fetuhraju lehu bitaqatun. Ondan näme bir bölük näme kağız çıkarlar diye. Ama bitaqa deydiği kimlik diyenler bir pravan ya bir pasportun nemesi alacak bir kağız. Türkler kimlik diye, Araplar bitaqa diye, bitaqa şahsiye diye sen kimliğini bildir diye. Bir bölük fetuhraju lehu bitaqun bir bölük kağız çıkarlar diye fiha. Şu kağızda näme yazık diye eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu deyip yazıktır diye. Yani şu adam näme hayatında yani şonça günahlar edenem olsa, soğa vaaz olanem olsa, yani arasla la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ın çını bilen deyiptir, kalbi bilen deyiptir. La ilahe illallah näme hiç şüphelenmendir bir Allah'ın ibadeti hakkıllığına, ve bir Allah ibadet ediptir, onun gayra şirk getirmendir. Ve hiç näme şek şüphe ikircinden mekluk bolmandır Peygamberimizin näme peygamberligine. Qala fe yekulu ya Rab, onun yankı adam näme aydar diye ma hadihil bitaqatu ma hadihi sicillat. Ey Rabbim bu jagaş böyle kağız. Bunça kağızdan yanına näme peyda etsin diye. Feyekul şonna Allah Teala inneke la tudlam. Sana zulmedilmez değil mi? Fe inneke la tudlam. Sana zulmedilmez diye. Fetuda sicillat fi kiffetin. Onun alayan 99 sahifasına fi kiffet teredin bir gattalına koyulur. Kiffet iki çanaklı teredi oluyor. Şon taraflarına kiffet değil. Ayetinde de näme yankı 99 sahipadan hem teredin bir ayetinde koyulur. Evvel bitaqa yankı la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen yazam näme teredin beyle tarafında koyulur bolun. Fetaşet es-sicillat. Yankı la ilahe illallah Muhammeden Resulullah ağramından yana diye fetaşet diye. Gayik gider diye yankı sahipalar. Uçuk gider diye. Ve Sekuletil bitaqa ve yankı la ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılır näme böyle kağıt. Ve 99 günah sahipadan näme ağır gelir diye. Şoň şin näme tawhidin fadilati olanlar. Haçanda bir adam näme muvahhid bolup ölse, bir Allah'ın birlep şirketler ölün bolsa näme onun näme günahları bolsa Allah Teala bağışlayacak. Yani şu günah näme dinden çıkaryan günah bolmaly. Ondan aşağıdaki edilen günahlar bolmaly. İbn Mace'de hakimde geliyor adam näme sahih hadis. 27. hadis Ebu Hureyre'den näme diye. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-imanu bid'un ve seb'un şu'beten fe afdaluha kavlu la ilahe illallah ve ednaha imatetul eza anit tariq vel haya'u şu'betun minel iman. Näme diye Peygamberimiz sallallahu iman niliyan vat diye näme 70 näçe bölüktür diye. 70 näçe bölüktür. Bu bid'a demek näme 3 bilen 3 bilen 7 aralığa näme diýilýär bid'a diýilýär. 3 bilen 7 aralığa bid'a diýilýär. 70 näçe bölüktür diye iman. Yani imanın näme şaharları var. Fe afdaluha in esasy bölügi nämedir diye kavlu la ilahe illallah. La ilahe illallah diye. İmanın en pes şahasy näme diye imatatul eza ayırmaklık diye eziyet berýän zatlar köçe dönýär. Köçede adama, hayvana, istenlik bir näme canlı cemenna bir ziyan berýän zat görseň ayırmak diye köçeden. Şolam imanın bir bölegi. Vel haya'u şu'betun minel iman. Ve utanç hayallyk näme imanın bir bölegidir diye.
Şu hadisem näme iň esasy ähli sünnet we cemaat murji'elerin garşysyna ulanyň hadislerin iň esas hadisini delili şu. Murji'eler näme? İman bir zat, artanagam kemelenagam böleklenagam diýdiler. Bu hadis näme diýip atýar? 70 näçe bölek diýip. Iň ulusy we näme iň pesi diýip atýar. Şunuňmy? Şu hadisin gönümel manysy mefhuman mentugam näme diýip iman ulanmaklygy, kiçelmekligi, iman artmaklygy, ejizlenmekli, kabul etýän eken we imanyň bölekleri bar eken. Näme ähli sünnet we cemaat imanyň näme artýanyna, kemelýänligine we böleklenýänligine, onuň näme asyl şahalary we onuň näme doldurguşlary we esasy ulanýan deliller şu. Ve ikinci ýene bir zat esasy ulanýan deliller bulam näme? İman näme ähli sünnet we cemaatynda kalpdan itiqad etmek we diliň bilen diýmek we amalyň bilen etmek. Şu hadise üçden bar. Birincisi näme? Qawlu la ilaha illallah, qawlul lisan, diliň bilen la ilaha illallah diýmek. Ve imatatul adha min al-iman it-tam, köçeden näme insana jany jemenne bir ziyan berýän zat aýyrmak. Ziyan berýän zat sen ya eliň bilen ya aýagyň bilen aýyrýan. Bulam näme? İmanyň eken imanyň näme? Yani amal bilen edilýän zatlaň hem kafir hem iman eken. Wal haya'u şu'batun min al-iman. Ve utanç hayallyk nämeden imandan edi. Utanç hayallyk neden edilýär? Kalpdan edilýär. Şunuňmy? Şoň üçin iman näme? Kalpdan edilmeli amallar we dilden edilmeli amallar we näme? Bedenlerden edilmeli amallar we. Tamam şutaýda näme? Iman hayat diýilýän zatda bir gysgaça bir zat edeniň. Köp kişi utanç hayallygyň näile görnüşi imandan. Şonu bilenä. Şunuňmy? Yani käbir adam näme? Ejizlige hayadyr öýtýär. Haqiqi hayat bolanna bolma utanç hayat bolanna. Şu utanç hayaň sen näme? Hemme gowluk etmeni iterýän bolmaly we erwetliklerden hem gaýtmana näme? Sebäp bolýan. Mana şoňa hayat diýilýär. Şunuňmy? Bu adama utanç hayallyjak bolsaň näme? Näile adama diýen? Şoň utanç hayat, gowzatlar etmeni iterýän bolmaly we erwet zatlardan hem näme? Gaýtmaklygyna näme? Sebäp bolýan bolmaly. Şoň şu käbir gyýdy gelinlere näme? Utanç hayallyň bolýanlar. Gidip näme ýarym ýalyňa çykmany utanany. Dogry dämi? Ya erne ya gaýyna näme garşy çykmany ya da orta çykyp tans etmeni näme utanany. O utanç hayaty ýok. Utanç haya hakyky näme? Şeriatyň terezinde ölçenene ulamalar näme diýe? Şo haçanna kalpda bolan iň gowzatlar etmeli, itermeli, iň gow sypatlara sypatlanmaklygyna sebäp bolmaly we günälerden we erwet kılyklardan gaýtmaklygyna da sebäp bolmaly. Şoň üçin käbir adam näme? Ilim almana utanýar. Ya bilmeýän zatdan soraman utanýar. Utanç hayam şoň etýän zat. Ona utanç haya diýilmez. Ona etýän zat näme diýilýär? Ejizlik diýilýär. Nefsini ejizlik we olan näme? Ya o zatlar näme? Hayada. Şoň üçin dogry düşünmeli. Hayat näme? Gowzady etmekligiňe sebäp bolmaly. Haçan senin hayatyň bolanna. Erbet zatlardan gaýtmagyna da sebäp bolmaly. Ve yana aşağı 28. hadiste bulan Ebu Hureyre'den gelýär. Enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem قال: "Semi'tum bi medinatin janibun minha fil berri ve janibun minha fil bahri." قالوا: "Nam ya Resulallah." قال: "لا تقوم الساعة حتى يغزوها 70,000 من بني إسماعيل. فإذا جاءوها نزلوا فلم يقاتلوا بسلاح ولم يرموا بسهم. قالوا: لا إله إلا الله والله أكبر. فيسقط أحد جانبيها." قال ثور: "لا أعلمه إلا قال الذي في البحر." ثم يقول الثانية: "لا إله إلا الله والله أكبر." فيسقط جانبها الآخر. ثم يقول الثالثة: "لا إله إلا الله والله أكبر." فيفرج لهم فيدخلوها فيغنموا. فبينما هم يقتسمون الغنائم إذا جاءهم الصريخ فقال: "إن الدجال قد خرج." فيتركون كل شيء ويرجعون. رواه مسلم. Bu hadis-de näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Semi'tum, yani eşitdiňizmi şeýle bir şäher diýär, bir Medinetin. Yani kıyamada golayrak deçarın çykjak wagtlaryna şu ummat Allah'ın ýoluna jihad edenler nädip galalary aşraklygyny, nädip ýurtlar aşraklygyny gurrun berýär. Şunuňmy? Tayyip, näme diýär? Semi'tum ummatuna ýüzleni, ashablaryna ýüzleni bir Medinetin şeýle bir şäher eşitdiňizmi diýär? Janibin minha, bir tarafy diýär, yani galasynyň ýurdunyň bir tarafy diýär elber, gury ýerdedir diýär. Ve janibun minha fil bahr, ve bir tarafam diýär ýurdun näme? Deňiz etegidir diýär. Olam nira ulamalar hemmeti şerh edenlerine Konstantinopol diýdiler. Şu wagt Türkiýe şäher bar, şataýy. Kıyamada gola Türkiýe täzeden açylmaly. Şunuňmy? Şoň emme tarihçi ulamalar näme diýär? Türkiýanyň türkmenden açmaklygy näme? Şu kıyamadyň näme ulaçyşlygynyň bir bastanjagy diýerler. Şunuňmy?
Köne Konstantinopol diýen şu wagtky Türkiýe. Şu hadis taqnama bir gyrasy gury ýerdedir, bir gyrasy näme? Deňiziň kenary ýakasynadyr diýilýän şäher. Şu şäher eşitdiňizmi diýe? Galu na'am, sahabalar näme? Hawa diýe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe? Şonu kıyamet gopmaz diýe ta näme İsmail'in ogullarynyň 70.000 sanagy şu tak näme jihada gitýän şäher. Şunumy. Yani Beni İsmail'ler nidi Araplar goduna tutýar. Şunumy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asly kimden? İsmail'ler yani Qurayşlar näme Beni İsmail. Yani Araplar diýdi. Yani Beni İsmail'den 70.000 sanagy näme şu tak jihada gidip şu galan açmana gitýän şäher näme şu ýurda açmana gitýän şäher kıyamet gopmaz. Yani kıyamatyň alamatlary. Tayyib. Fa iza ja'uha, ne näde baçarlar gurrun bere. Fa iza ja'uha, yani şu mücahitler barsalar diye nezalu, inerler diye galan düýüne. Galan düýüne ini felem yuqatilu bi silahin. Yani yaragsız uruşarlar, yaragsız uruş basyp alarlar. Ve lem yarmu bi sahmin. Ve bir okum atmadılar diye. Ve lem yarmu atmadılar bi sahmin, bir ok. Bir okum atmadılar, bir yaraga mulanmadılar. Yöne ne derler? Qalu la ilaha illallah wallahu ekber. Yöne galan düýüne var. La ilahe illallah, Allahu ekber diýseler näme feyasqutu ahadu janibihi. Goýny bir gara galaty näme pıtrap gaýdar diýer. Sawr diýen rivayetçi näme diýe? La a'lamuhu, anaga bilemak ýöne näme ýalňyşmasam deňiz tarap galasy gaýdarmyka. Deňiz tarap diýdi diýip gerek ýani. Şunumy. Yani dogry ýadymda galmat diýe ýöne näme birinji tekbir la ilahe illallah tekbir çekenlerine deňize tek tarapy gaýdar diýe galasy. Summa yaqulu es-saniyete ikinjiga degem näme? La ilahe illallah wallahu ekber diýip gıygırsalar diye fe yasqutu janibuha al-akhar. Beylek tarap galasam yumurlar diye. Thumma yaqulu es-salisata. Üçüncüge degem la ilahe illallah wallahu ekber diye fe yufarrij lahum. Dol näme? Yurt olur açylar diye. Fe yedhuluha şey diýem girerler diye. Fe yagnamu ganimatlaryny alar, oljalarlar diye. Yurt duruşuna olja düşer diye. Fe beynema hum yani olja alıp diye olur yaqsimunal ganaim olja paýlaşyp oturýar diye. İze ja'ahum as-sarih. Birden olara geler diye as-sarih. Bir ses geler diye. Sarih ses. Bir erbe ses geler diye o sesin içinde näme? Näme diye gıygırar diye o ses faqala inne'd-deccal qad kharaj. Deccal çıktı diyen o wad geler diye. Hatta başka bir hadislerde diye näme şu açanlaryny adamdan galkanlar bolýar. Gyzylyny galkanna paýlaşarlar diye. Godangatır. Näme ses çıkar diye bir o wad eşitdiler diye o wad etýän hem şeytan ya şeytan gıygırar diye. Deccal çıktı diýerler diye ýankylar hemme gyzyl kumuş. Bar zat taşlap näme? Owas çykan ýerine gaýdarlar. Feyetrukuna kulle şeyin hemme zat taşlap yerji'un. Deccal çykan ýere gaýdarlar. Olam Şam şu wagtky Suriýa düşündiňizmi? Şoň üçin näme? Yani bir wagt geljeken musulman näme yara bulanman, ok atman, näme kafirlar galalaryny aljaken o da urulanacak yarak näme? Tekbir, tahmid, la ilahe illallah wallahu ekber. Yani bu sözler näme? Yani dünýede bu sözler bilen näme gala alyp bolýan. La ilahe illallah sözi bilen, Allahu ekber sözi bilen. Şoň üçin bir adam hayatynda bu sözler diýip diýen zatlaryna amal edip gaýtarýan zatdan gaýta inşallah näme ol adama kıyamatda näme cennetem berilýär. Ve näme 29-njy hadis aşağıda an Ebi Sa'id an Sa'id ibn Abi Waqqas radıyallahu anhudan qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem da'wat Zinnun. Näme Zinnunun dogasy diýer. Zinnun kim diýdik? Yunus aleyhisselam. Yunus aleyhisselamyň dogasy diýer. İza da'a biha. Kim näme şoň eden dogasyny doga etse diýer. Näme şun Zinnun diýdik? Nun nimek ulluqa näme lahem malyk diýmek. Näme Yunus aleyhisselam dogasy diýer. İza da'a biha. Näme haçanna Yunus aleyhisselam doga etdi diye şu doga bilen ve huwa fi batnil hut. Yani lahan malan içinde kaşı doga etti diye o dogasy nämedi? La ilahe illa ente subhanaka inni kuntu minez zalimin. Lem yed'u biha raculun muslimun fi şey'in qat illa istajaba Allahu lehu diye. İstenlik bir musulman, istenlik bir zadyna şu doga bilen doga etse diye qat hükmani suratda näme Allah Taala on dogasyna näme jogap berer diye. Tayyib. 30. hadis an Ebi Bekrata radıyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem da'avatul makruh diye. Da'avat makruh näme? Kösenýäniň dogalary diye. Kimde kim näme kösense, zulmedilse, kıyınçılıkta bolsa da'avat şu dogalar etsin diye. Allahumma rahmeteke erju. Ey Allah'ım sen rahmetini umid et yani.
فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. فلا تكلني من أذم غيمة إلى نفسي. فلا تكلني تابصرما من أذم طرفة عين. قول أتب يمر يالق سالما مولثو ديا من أذم دون أيرب ناما أذم من أذم تابصرما ترك من طرفة عين اللي ديارا. يعني قول أتب يمر سالم ده أول آدم أولنا ناما شون على قولي قول أتب يمر سالم ده جانس كيا طرفة عين دي طرفة عين. يعني برو قول أتب يمر سالم ده ناما من أذ قول يوشلون دون أيرما ديا من أذم تابصرما ديا. وأصلح لي شأني كله ونام دزت من هم إيشلر مديا. وأصلح دزت لي من ديا شأني كله هم إيشلر مثلا الله دزت ديا. لا إله إلا أنت ثنن مسقناما أواتت حق الإله يو يكتاك أواتت حق الله ثن شونشن من ناما ثنن بضاعت للفور يعني كم كثنا نشطوا على الإث إن شاء الله تعالى ونعم كثن شلون نايريا. طيب وتروي عن حديث ابن عباس تنامد قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب دي في غمام صلى الله عليه وسلم دي أكثر الناس دوغان درد دي ودوغان لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. رواه البخاري ومسلم. كم نام قصنا نكثنا نامدنا في غم مش إذن دوغات نتمل نام كان دوغادا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وتذكر الحديث كم دن على دن رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أعلمك كلمات إذا قلتهن غفر الله لك. في غمام الألادي ألا أعلمك أقولت ما مثلا كلمات شيء لبر ثلاث ديا إذا قلتهن إذا ثن أضر أيثان ديا يعني أضر غاد اللي يقدر أيثان ديا غفر الله لك. الله تعالى نام ثن بار قنا لن بغسلا ديا وإن كنت مغفورا لك ديا إذا نام قنا بغسلا مقلو حق الوالثان ديا قل أيت لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحكيم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. شو دوغا على رأيت نامة دلغت الله تعالى نامة ثينن بارغنا لرنغي بارسلار دي. وتسنش حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه ده نامة دي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. رواه مسلم. في غمام صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد من أحد استنك برادم دي تارة ثالثة دي فيبلغ تارة نم القوة والثة دي يعني كامل ثورة قوة تارة ثالثة دي ثم إذا نم أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله دي ثديا إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. نام شبه الجنة ثكذ غابلارات شلارديا يدخل من أيها شاء. الثاني غابلنا نجير بلان قيم ذات لرم ده عن فاتشة تارة تاليان شدوغ أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. صحيح مسلم ده قال الحديث. وتستوردن جكم دانيالي عن سعيد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر له ذنبه. دي رواه مسلم. نام دي في غم مساسم من قال كم نام شدوغ على رأيث دي حين يسمع المذن حتى يستنى دي نام أذان شينن أذان يعني أذان أيضا نها ثنم شيدي ثن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ها شخص شبه ذي كتاك نام عبادة حق البر الله وأنه هيج برضا شارك نام يوقتي ثن وأن محمدا عبده ورسوله ومحمد صلى الله عليه وسلم أنه نام قلوا ورسوله دي ثديا رضيت بالله ربا الله تعالى أعظم ربطي براضي والله وبمحمد رسولا ومحمد في غمر أعظم في غمر دي براضي والله وبالإسلام دين وإسلام أعظم دين براضي والله غفر له ذنبه نام باغس الأرض أنه بار قنا الأرض كم ده كم نام أذان شينن أذان نشتن نام شدوغان نيثا
Onun inşallah bar günahlar bağışlanacakken. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu raditu billahi rabben ve bi Muhammedin rasulen ve bil İslami dina diye. Otur başta. Avan şin eşittin o hoş doğanın ya. Kana ibn Zübeyir yekulu fi duburi kulli salatin hina yusallim La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fadl. Ve lehu'l thana'ul hasan. La ilahe illallah muhlisina lehu'd-din. Ve lev keriha'l kafirun. Ve qala kana Rasul sallallahu aleyhi ve sellem yuhallilu bihinna dubura kulli salatin. Ravahu Müslim. İbn-i Zübeyir ne ederdi diye yakulu. Şu duaları ederdi fi duburi kulli salat. Hemme namazının idinne diye. Salam verip bolondan son hemme namazının idinden şu duaları ederdi diye. O dualar neme? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fadl. وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ثم نام ديا ابن الزبير وقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلل بهن دبر كل صلاة Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem namazların idinde yuhellil şu dualarla nama dua ederdi diye yuhellilu dedi şu dualarla dua ederdi diye 36. hadis kimden an Enes ibn Malik'ten قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغير إذا طلع الفجر وكان يستمع الأذان فإن سمع أذانا أمسك وإلا أغار فسمع رجلا يقول الله أكبر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على الفطرة ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خرجت من النار فنظروا فإذا هو راعي معزاد رواه مسلم Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama yugiru bir kavmin üstüne hücum etse, çotsa, yugiru. Çodanna diye idha tala'al fecr diye. Nama gün doğan son çodar eken. Hatta düşmanına çodanı da akşam barıp nama üstün masana eken Peygamberimiz. Zaten bir güne çağırlar ve ayal eftat ve korkçuk, etçek, şunu yigren çıkaracak. Sonra Resulullah'ın edebinden göreyim, İslam'ın gözellüğünden. Çotsa da nama dağıtan son çodar eken. Her kim oyunup nemeden son dünya yatılan son. وكان يستمع الأذان فإذا سمع أذان أمسك. O adam nama dağıtanına dinlerken yani o olan adamlar nama azan aysa diye değmezdi diye. Ya Müslümanlar olur. وكان يستمع الأذان dağıtanına nama dinlerdi diye azan aytyalar maydan aklar. فإن سمع أذانا أمسك. Azan açsa nama azan işte değmen başka ova geçen. Ya olur Müslüman ova ken. Ve illa agar azan işitmese de nama etyanken çodordu diye. Agara çodardı diye. Burun şongalık neylek boldu diye. Semi'a raculen yekul bir adamin Allahu Ekber diye neşti diye. Dangulen Peygamberimiz sonra bu neyme Allahu Ekber sözler neştene neyme ditti alel fıtra ditti. Neyme Müslüman eken ditti. Asla adam doğanlı neyme Müslüman bolup doğuya. Son en atası neyme kafir bolsa on kafir etiyorlar. Yevrey bolsa yevrey. Hristiyan bolsa Hristiyan etiyorlar. Alel fıtra yani akidesi ütkömediği adam Müslüman. على الفطرة كنت عقيدة درس مسلمانة كنت ثم قال ثم الذي ينقي آدم إذن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله يعني أذان أيضا نشت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خرجت من النار وقتم çıktın dit yani sen cenneti diye فنظروا ondan gidip yani ses çıkan yere barıp görseler diye yani adan çeken adamını فإذا هو barıp görseler diye o adam ki mekan ra'i mi'zer bir böyle geç vakit veren çopanı kendi çopan olup çıktı diye. Aşağına qotlediniz hadis en-Nu'man ibn Beşir'den. İktem sahaba. Nu'man oğlu Beşir Qaqafi. İktem sahaba. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inna mimma tezkurun min celalillahi et-tesbih ve't-tehlil ve't-tahmid. Yan'atifna havla'l arş lahunna dawi kadawi'in nahl. Tuzakkiru bi sahibiha. Ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu aw la yazalu lahu من يذكر به رواه ابن ماجة وقال الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح سنن ابن ماجة صحيح ديا نعم ديا نعمان بن بشير إن مما تذكرون من جلال الله
Yani sizin yatlayan vaatlarınız var diye Allah Teala'nın azamatından, Allah Teala'nın beyikliğinin şu tesbihiniz diye, tanıyan tesbihleriniz diye, ya tehlillerin tesbihine subhanallah sizin diyen vaatlarınız var diye Allah'ın takdimla. Subhanallah diyen diye ve tehlil, la ilahe illallah diyen ve tahmid, elhamdülillah diyen. Şu diyen vaatlarınız neymedir diye, yani atifne havlul arş, arşın daşına dolanışıp dururlar diye. Şu sizin ettiyen zikirleriniz Allah'ın takdimlap, Allah'ın beyikliğin, belentiliğin neyme, yad edip neyme, subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Şu diyen zikirleriniz neyme, arşa kalıp arşın daşına dolanır durur diye. Lahunne devi, ödem neyme, ses verir diye, şu ettiyen zikirleriniz. Devi demeklik ses. Nehilek ses verir diye, kedeviyin nahl, bir yerde arılar uyuşup durdu. Arılan ses eşitip duruyanlar. Şoňa sizin etýän zikirlerinize näme arşyň töweregine üýüşüp näme ses berer durur diye. Öňe näder diye tüzekkiru bi sahibiha. Näme şu zikri eden adamlary näme agzar dururlar diye. Plan zikir etdi. Plan subhanallah diye, plan elhamdülillah diye dip sizin atlaňyzy näme agzap kim şu zikirler etýän bolsa şu zikirlerden näme o wagtlar çykar diye, sesler çykar diye. Şu zikir etýän adamlar ýatladar durur diye. Ema yuhibbu ahadukum en yekuna lehu men yuzekkiru bihi. Hay siz söýüňiz okmy diye sizi näme Allah'ın arşynyň ýanyna sizi ýatladyp durýan, sizin adyňyzy agzap durýan zatlaň bolmakny isleýäňiz atmy diye. Yani şu zatlar köp diýin diye. Çünki näme Allah'ny ýad eden, näme Allah ýad et diye. 38-nji hadis Ebu Hurayradan näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Ela adulluka ala ghirasin huwa hayrun min hada." تقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يغرس لك بكل كلمة منها شجرة في الجنة. أبو هريرة نامد ألا أدلك أولتنا إن من ثانت على غراس جنة على غراس كاور نام شتلري جنة أكل يان باطلر نامد أولتنا إن مديا جنة أكل نامد أولتنا إن مديا هو خير من هذا يعني شو الدنيا عندنا هم ضادن خير لديا نام جنة نام أكنر ديا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يعني كم سبحان الله دي يا الحمد لله دي يا لا إله إلا الله دي يا الله أكبر دي يغرس لك بكل كلمة منها شجرة في الجنة. يغرس أكلر ديا ثانشينيا جب نام بكل كلمة هر برايدن ثانشينيا بردارغ برنخل أكلر ديا جنة ديا شو هر كم جنة نام الله ترى نام ölçönüp kesilip verilen yeri var. Şu dünyada kim näme şu zikirleri etse, subhanallah diýse, elhamdülillah diýse, Allahu ekber, la ilahe illallah diýse, näme her bir sözüň üçin sen şu ýerlerde näme cennetde altyndan, gyzyldan, kumuşdan, saýalaryň aşagyna näme çykyp bolmajak saýal miwel näme agaçlar, nahallar, daragtlar näme ekiljek diýe. Aslında şu doga näme namazdan soňam diýilýän doga. Ýa namazdan soň 25-den diýmen. Aslında bir sahaba gelip Peygamberimize näme diýe? Ya Resulallah düş gördüm diye. Düşünde perişteler görüyor bu sahaba. Adam sahih hadis. Perişteler buna näme diye siz namazdan soň näme diýäňiz diye. Yani sahaba namazdan soň biz 33 kerek näme subhanallah diýäs. 33 kerek elhamdülillah diýäs. 34 kerek Allahu ekber diýäs diye. Perişteler näme diye? Abida 25 kerek näme subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah wallahu ekber diýäs diye. Ona yankı turansan gelip düýüşini Peygamberimize gurrunlar. Ya Resulallah düýüş gördüm. Düýüşümde perişteler gördüm, perişteler sorat diye. Namazdan soň näme diýen? Şey diýär. Ama bize şey diýär diýär. Şonda düýüşini gurrunlaran soň Peygamberimiz näme diýär? Sizem şey diýin diýär. Şoň Şeyh el-Albani rahimehullah şu hadisde näme diýär? Şun diýmeklik diýär. 33-33'den näme diýmekliklerim afdal diýär. Şoň üçin näme 33-33'den diýmeller? Onam diýmeli we şunam diýmeli. Şunuňmy? Yani ol näme 25 gerek diýen eken. Şonda ikisem deň bolýar. 33 gerek subhanallah, 33 gerek elhamdülillah, 34 gerek Allahu ekber diýsen näme bolýar? 100 bolýar. Bulam. Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, wallahu ekber 4 tämi? Şunu 25 gerek gaýtalasaň näme bolýar? 100 bolýar bulam. Tayyib. 39-njy hadis Ibn Mes'ud'dan qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال يا محمد أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär?
Bu hadis Tirmizi'de gelen Şeyh Albani rahimahullah nama sahih deyip Hasan deyip nama hüküm eden. İsra Mi'raj gecesinde nama Allah'ın yanına kaldırılamda İbrahim Aleyhisselam'a duştum diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra İbrahim Aleyhisselam nama diye ya Muhammed, ey Muhammed, akri ummeteke minni selam. Men adımdan ummetuna salam ait diye. Öyle İbrahim Aleyhisselam. Ve aleykümselam. Bilem şey diye. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadiste yemetiri oturuyor bize kimin İbrahim Aleyhisselam'ın salamını. Ve akhbirhum ve nama ait diye olur. Ennel cennete cennet diyen var tıybetut turba. Şeyle bir mes topraklı gözöl mekan diye. Tıybe bir tayyip bir qawi at turba toprak. Cennet bir mes topraklı şeyle bir gözöl mekan diye. Şonu ait ummetuna diye. Ve azbetul ma. Ve seyle bir suvam suyuculat diye cennetin. Cennetin suların näme bir adam bir çen adam hiç hasan näme susamaya. Çeşmeler var sütten, çeşmeler var ballan, emmelattan. Ve enneha qi'an ödüm bir şeyle giyin meydan diye. Qi'an bir giyin bir gownuna çen meydanlar bolýanlar. Ödüm bir şoňaly qi'an bir giyin bir giyiniş meydan diye cennet. Ve enne girasaha ve cennetin bahçaları näme subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diye. Ve kim cennette bahçasını, nahalını köpeltmek istese diye näme şu zatlar diýsin. Bir giyin meydan näçe diýsen näme onun içi ekinden daraqdan da olacak galiti. Näçe diýsen diýiberdi. Näme İbrahim Aleyhisselam'ın aydınlatlar. Bir de salam aydıptır ve cennetin näme bir mes gowdy gözül gow toprakly ýerdigini we suwunyň süýjüdigini we içiniň bir näme gowunyň açýan bir giyin ýüregiňe halbyňa rahatlyk salýan bir näme meýdany ýerdigini aýtdy. We 40-njy hadisde näme diýe Abu Hurayradan rivayet edilýär. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "La an aqula subhanallahi velhamdulillahi ve la ilaha illallah wallahu ekber. Ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams." Rawahu Muslim. Yani subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Şu sözleri aytmaklığım diye, şu sözleri diýmekligim diye maňa söýgülýär näme? Gülüň doğan zatlarynyň hemmesinden. Yani gül näme doğuyor? Şu dünýä doğuyor, dağına, düzüne hemme zadyna. Yani şu dünýäden hem gowdy ya da bir maňa şu dünýäni bereýin ya da şu sözleri diýjekmi de şu sözleri aljak diýdi. Yani şu sözleriň näme sogaby, şu sözleriň öýüdi näme dünýäden hem gowdy diýdi. Vallahu Teala a'la ve a'lam.